Äh, Moskokaň ertir geleni. Guşla okaýala, çarlykla gygyrýala. Owadan adam aram etýän sesle gaýraky Ontarioda. Beter gowy gorkuzýan bölüme hoş geldiňiz! Sekiz uzak hepdäni Wawanakwan kempinde geçirdik biz we Beýik arzuwlar ýekünlen drama-da ahyryna ýetip barýar. Bu gün iki nefer ýaşaýjymyz galandyr we gün ýaşýança birisi pozulýandyr olaň. Ol ýaşançymyz 100 mün dolary çek bilen öýüne gitýändir. Ol kimka? Dymmak, entik, gorkuzýan ýaşançymyz Gwen. Ýa-da çolak, lökge, beter güldürýän ýaşançymyz Ozan. Bir iýmäne zat alyňyz. Ýa-da Mysara oturasyňyz gelýän bolsa çalasyn Mysara gidiňiz. Muny elden gitirmäň. Be. Totoş! Drama adasyny! Bir atam bir barýam Ýaşmana otada Ýaşmana barýam Ýöne hoşda geçerim Hemmemede hoş geçýär. Derýaň gapdalyna bararyn, Günalarym bolsa atda. Ýöne käte taýlakyn görünýär, Ýöne geçer-dä ola-da. Hemmemede hoş geçýär. Hemmede beter hoş geçýär. Hemmede, hemmede beter hoş geçýär. Hoş geldiňiz! Biz finalistlerimizi aýtdyk. Aýtjak kefiňizi etirafyň otagynda aýdyňyz diýdik. Gowy gülledi beter! Beter, beter gowy gülledi! Öý kömesin! Sekiz hepde bäri blada gezenim näjiredi? Şynjyrady, biderek. Fikir öýaňyz 22 nefer gadyr bilmeýän ýaşa zat bişirmek agza zatmak adýaňyzmy? Naň içinde gowy işim batdy meň. Maga beter gowudy. Bir nätseň bir nefer gatyryň bilýä. Beter gyňyşma ojaň gapdalynda durmak. We damak. Beter ýürek bulawuşdylar. Azrak biderek gürle. Siziň gözüňize ştat bir 5 ýyldyzly restorana meňzeýärmi-aý? Bu ýeriň adamlary beter gowudylar. Bu ýeriň adamlary küllen biderekdiler. Hemmesi bir namart oýunçydylar. Ikiýüzli. Şöhratyň yzynda. Samsyk, yzda galan. Beter entik, rawani, daşar görmedik, özünden razy, oýunçy. Akyl kül, partiň ogdasy, samsyk. Her nätseň şükür etýän bäş nefer sanym adamy bir ýerde gördüm. Näme meň fakat mydam ýadymda. Bir kim abraýymy almadyk bolsun-da ol. Emeli özümi ýadyma çürtýär. Meň gawy şahsyýetim. Boldy dindi keplejek. Indi wagty boldy, 20 nefer ýaşançylar ki finala ýetip bilmediler, hoş geldiňiz diýeýli. Eý, sizi görüp duwanyma beter begenýän. Haýyşda iýen utduran adamlaň eskelesine baryp, om utduran adamlaň gaýygyna münüp, buladan gidelli, barsylla o gapdalda otursulla. Her gapdaldaky oturýan jaýyňyz siziň belli etýändir şu gün gowy görýäňiz siz kim utsun diýip. Owadan halçaňma-ha. Goý-da tur! Eý, saçlama elle germe düşümsiz. Güwen utdurýanlar nireden bilýän, duruň aýdaýyn. Buny sagaman öwrediň yşk bilen trend. Beter antiga şun ýaly rahat süýjülik bilen reşme berip bolýanyny. Çalasym haýyrly rahat gezmeden çürüp. Düşümsizle. Näme üçin hedir onjura gülüp oty? Şaýt saçlarynyň modulyndan hoş gelýän bolsun. Şaýtda bize begen otyn bolsun. Wau! Ömrüňde sen birinden bet pikir etip gördüňmi? Gwen. Owun, siz utaňyzdan soňra şo pulla bilen näme etjegiňiz, hä? Hemde näme işip özüňizi utmalymyka diýýäňiz? Hop men özüme yftihar etýän bile belle gezip ýörenime. Ýäni men şu level tüketsem, kollejde tüketmek maňa gyýyn nä? Aw bagyşlaň. Men mydama kefimiň üstünde durýandyryn. Men kasam içdim, 100 müň dollarymyň ýarysyny on bilen pöleşjek diýip. Çyndan-da şu işi ederin. Pulum bilen sefer etjekde haryçda bir gawy riştäni okyjak men. Hawa, o gyzyň niýeti bar. Beter gawy. Waý, beter gawy. Ýadatýa, ýöne beter gawy. Owun. Men öňki alakan eňki gawy, beter gawy partini tutjak, her kimde ştada bolsa çagyrýandyr. Her nätseň, hemmäňiz-ä adam satýançy dätdiňiz. Aw, duruň, duruň, meň partim keşdiň içinde! Gawy. Hawa, indi ýaşmagyň nobaty ýetdi. Bir Ymdady Doki ony Olempik kabul etmedi. Her üç lewelde Olempike gitdi, ýöne heý, Olempikiň bir sport kabul bolup bilmedi-da. Öwden her gaýsyňyz bulary geýiňiz. Pikir etýän belli boldy näme diýip şu leweliň kabul bolmanyny. Towuk bilen sygryň börügin geýip ýortarsyňyz, ohm ol milelerden örmüşi perçemleri alarsyňyz. Eger perçem alyp bilmeseňiz aşak gelmek gerek däl. Aw, oglanla, be, lökge dostumda beter gyn. Ondan soňra-da bir 300 metrlik tiriň üstünden geçersiňiz ki, aşagynda-da bir ulakan derre bar, eliňizde-de çaýyň ýumurtgasy bolmaly. Aw, hi, bagyşlamaý. Ýok. Aşakda dostlugyňyz bar. Azajyk, ýöne beter hatarly, adam iýen balyklar. Men şo soramalynyňmaý. Ahyrky level ýaşmaň bir togar ýokmalydyr, hiç tak eter ýanak. Birlenji ýetýän ýaşaýançy şol utýandyr. Tagaman öwrediň owun eger ştada birine utdurmaly bolsam ol sendirsiň. Ow beter gowy. Berkem sen maňa utduradyňda. Aw bol çalasym owun bize party gerek. Partyda tutardyk biz. Hu-hu. Bar gyz onda argat göreýin. Sen başararsyň Gwen. Meň halyma fark edenok. Bar göreýin Gwen, sen utýanlarsyň. Öz jaýyňyzda. Teýýar jan, gidiň göreýin. Hawa ben bar gidewem. Yzy adam gowy ýollaýa. Ýöne men beter gorkuzýa. Eger saňa ýüz bermesem öz işiň başyna gidersiňmi? Aý ýoga. Eh, bilýäňmi, şuny ýaly meň tarapymy tutduň, ýöne ýene-de men seni gowy görýän diýip bolmaýar. Men saňa men bile Hedriň majarasyny ýadyňdan çykarandyrsyň diýip bören. Tagsyr mende dätdi. Meni oýnapdy ol. Eh, aýtdym kim saňa ýadymdan çykardym diýip. Ýöne saňa aýtmadym kim sen bilen dost boljak diýip. Eh, näme işik meň milem şinjilik kesirşögeý. Onjurek ol ady bikar durma. Her nätseň bir zat etjek bol. Bokon. Doguraryn özüm. Heý gyz, bar çalasym on ýanak ol ada durma. Dogurran ne? Sag bol. Eh, Allym! Men perçemi allym! Indi nejre aşak düşeýin. Aç nişanlaýanok sürüşip gaýt dost. Ay! Ay! Ötýär! Elim ýanyp duwa. Adaşam! Men Miläni feth etdim. Beter gowy. Ýöne ol ýeser gyz senden öňde gezip böre. Bol çalasym şol lökge emmanyň gymyldap. Bar git owun şu wagtlam. Bolýa, bu gyz indi çyndan meni gorkuzyp otyr. Indi muny ýaly ýüz-göz bolsa, partime çagyrmaryn. Samsyk. Bolýa täze iş öwrenç bilýä entikligine sen biziň ahyrky programmyza işiň başlap durlagyň. Ýöne biz öňki iş öwrençlerimiziň hemmesini elden gitdirdik. Sen fakat ahyrky nobaty test etip görä ki biz bileýin nagat emliligini. Aşagyň gözleme dost. Hop, belli emin bolmaly. Gerekli meň yzymdan hemme ýoly ýortup gaýtmak. Mundan beter gowy iş aýdyp bilmeýäňmi? Näme işip onuň tarapyny tutaňok? Men bilýän-ä seň oň partiýasyna gidesiň gelýänini. Hawa, ýüregim isleýä, seni özüm bilen äkitjek diýip. Heý, ol atyň gözi! O gapdalda görerin seni, bolýamy? Bolýa. Ýagny, men saňa möhüm-dä. Belli ki möhümligiňi. Sen beter möhüm maňa. Bir defe ölersem, hetmen ölersem. Hawa, Gwen çaýyň ýumurtasyny eline aldy we soňra klewel başlajak diýýär. Ol indi nämeden çürip? Wow, özüň görersiň. Gowy gulak as, Owen. Meň ýüregim beter isleýär, sen şo partiýany tutmana. Başarýan ýerime çenlemde saňa kömek ederin. Ýöne, seň özüňde zähmet çekmeli. Düşündiňmi? Bolýa, düşündim hedir. Waý jan hudaý, bu derre beter çuňňur. Leböde, ta dola gelle, aram bol. Ow, ýok! Dowam et Gwen! Sen başarýaň! Ýöne habardar bol, adam iýen balyklar bar, suwuň içine gaçama. Çyndan maňa kömek etmeýäň, Owen. Bagyşla-da. Owen, sen haçan başlaýaň, ýalta Owen? O nämedi? Arjyn ene çaýlar. Hawa, kak beşini, indi owadan boldy. Näme? Hoşuň gelýämi şuny göreňde? Olaň ölmegi mümkin-ä. Aý, aýyrsaý, munça dakyň tutma, bula bir telewizýony program. Daňkyn beter oglan. Nämeden çürik oglanlaşan ýanak ölmä ýakyn gorkmadan beter hoşlar gelýä. Men näme üçin Guamele oglan jaýlarynyň hatara düşüp durlaryny görmeli? Be, başga adamlaň ýaşaýyşlary. Ol-ada ylwysy görýäňmi, gitar bilen. Zat galmady gyzsyz adam iýen balyklaň iým bolmana. Aýdym ýazmasyna bir suwjar ol. Ýöne indi hatarda galmak-da bir makaw görünýä. Heniz-de derdime ýaramaýaň. Ýürek bulawaş. Edil aşak. Aý jan Allam indi näme edeýli? Bol çalasym. Gaharjyn ene çaýla. Gowy pikir-do. تو میتونی گون تو بهترین دختری هستی که تا حالا دیدم راستش داشتم فکر میکردم که فکر میکنم که آ... خواهش میکنم خواهش میکنم حواسمو پرت نکن تره Bu näme? Munda ne näjire? Jan Allam. Çyndan owadan al. Beteri. گون Gwen, bu owadan owadan ýüzli oglany fikriňden çykar. Öz işiň bilen bol. Hemme zoruň şydymaý. Hemme zat tükendi. Çaýyň kişejijik ýetim ýumurtasy. Gaýgy etme men. مطمئنم Bar git göreýin ýende ewde gezip ýör-ä ol. Bolýa. İş. Beter begenip dun, o ýerde sen ölmediň. Çyndan, sag bol. Ah, ýadymdan çykyp barýatdy. Kekden çürüp eliň agrymasyn. Ice cake. Ol iberen kekiň-dä. Men kek ibermedim kim? Ine, tagamladymy? Men iýmedim ony. Oh, oh, ýok. Çalasym şu töwereklerde maňa bir mysara kökeziň. Owen ýok. Etraf edilýän otagyň içinde oturma. Indi näme boldy oň içinde? Ertiň haýyrly bolsun finalist ýoldaşym. Heý, näme habar? Nagat owadan gelşiklije kekiň bar eliňde. Beter içi gapdyraň hem-de şokolaty. Hum, ma al özüň hasalat. Beter gawy. Nagat tagamly. Indi etraf. Serafyň otagyna girmerin men. Läb özi gyz bar git tamam bolup barýa. Begeneýin diýip, aýtda sen, menden narahat däl diýip. Ýok! Ýöne sen maňa ynamyň ýok. Dogry. Näme edeýin, seň pikiriňden şony çykarmana. Eee, bilemok. Hiç zat pikirime gelmeýä. Näme edip duňaý? Çynlygymy saňa belli etjek. Bir daşy göterip. Aňsan iş däl ol. Fakat biri aşyk bolsa şu işi edip bilýär. Ýa-da beter samsyk bolsa. Näjele pikir edip bilýän bolsaň pikir et. Pikir etýän sen diwana bolmaly. Aw ýok! Güwen utup barýa partimiz hatarda dur. Oglanlar, bir iş etjek bolmaly biz. Meň bir nagşam bar. Şu töwerekde bir uly kompenke barmaý? Hawa, meň kabinimde bir däne bar. Dogry aýtýaňmy? Ýel urgultyp, öz-özi bejerilenmika diýýäňmi? Gelme ýanymdan, wagty bolandyr. Ýör çalasaw! Şe sen ahyrynda-da özüňi öldürersiň. Mynjyra aňsan sen gobermerin. Men heniz-de otup bilýändirin. Jan Hudaý. Heý, haýna! Iki däne çyndan rakyp, ýa-da dogrujasyny aýdaýyn, iki nefer Olimpikiň galan ýaşmasyna jan berdiler. Näjire dogan, gowy men, sen utdurma, hiç muga, ýuwaş-ýuwaşdan ýetip barýaň oňa. Indi ýadadym. Hey, hawa, lebedi. Gyrgynjak şokolaty weýfer geldi. Lizzi, Pinke, şu wagt. Saç börügim, siziň hemmäňiz bir topar düşümsizdirsiňiz. Au, boldy dinle, boldy dinle hey gyz. Gel barýan. Goý men ýerde pola. Gaç göreýin daşaryk çykjak. Leşana, hey waý. Owan sen nagat kirli. Fikri ýaly, indi maňa tamam bolan bolmaly. Betde dogan, sen ahyryndaky partiýa fikir et. Sabr et, bu nämäň ysy? Çokolaty weýfer! Näme boldy? Kim utdy? Heý! Gowumy sen? Hawa. Ýöne ýadymyzyň hiç muga o bilen çokolaty wiferiň arasynda galmaýyn. Ah, indi tükendi, owun utdy. Mynjyraki göze, biz bir partiý tutjak-a. بگیرین Bir zady ýadyňdan çykarmadyňmy-aý? Heý! Goýsana meni ýerde! Men bilen ýaraşjak diý. Boldy aýtjalasym. Bolýa, bolýa, dost bolaýyn sen bilen. Çynyňy aýtýaňmy? Hawa. Eýwel. Heý, ýene dost bolduňyzmy? Beter gowy. Ikiňiz bile meň partime gelersiňiz. Men Men 100 mün dollarioner boldum. Nagt özüňden bedis gelýä. Ahyrky oduň zyýapatyny etdik dostlar. Men sekiz ölümli hepdeden soňra yftihar edip aýtýan, tutuş dramaň adasynyň utan adamynyň kimligini. Owen. Hawa dogan! Näme diýeýin-aý Kris? Bilemok, walla näme diýjegimi bi beter, beter. Hawa, party indiki hepdedir. Sen birmejikden narahat dämaý? Eee, bilemok, ýöne 22 neferiň arasyndan ikinji nefer boldum. Azat eki. Owen, indi ahyrky bagaň nyşanyny saňa berjekdirin. Ahyrky marşmello! Bir genç ýalyk ony saklaryň. Hawa, ne, her ne gysygyr aljak diýsem alyp bilýän. Dogum. Eý, Owen, bilýäňmi şu wagt nämäň wagtylygyny? Ýok, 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 oglanlar! Saçlar! Aý, hesabyňa ýetdiler we, gowy ýetdiler. Beter keýp berdi. Au, baş aşpyz. Sen dogruky nefer-a? Heý gyz, gel birme hoş bol. Görmediňmi ol suwa gaçanyny? Ýok! Hawa, birmejik. Ýöne henize proses berýän.